Salam hormatly agzarlarymyz, bugünkü temamyz bölünjik nişanlar. Yani sanlaryň bölünjik nişanlary. Yani 2 bölünjik, 3 bölünjik, 4 bölünjik diýişi, 6, 8, 9 we 10 bölünjik nişanlary öwreneriz. Bular näde ulanlar esasy? Esenlik bir sanyň 2, 3, 5 ýa-da 8, 9, 10 bölünýän, bölünýär şonu çap bilmek üçin esasy bize peýdaşy bolar. Indi birinjimiz 2 bölünjik nişan. Kesitlemesi näme diye? Ähli juht sanlar 2 galyndysyz bölünýändir diye. Ähli juht sanlar 2 galyndysyz bölünýändir. Juht san boljak bolsa näme? Soňy 0, 2, 4, 6 guturýan sanlar emes juht san. 0, 2, 4, 6, 8 guturýan sanlar juht san diýer. Şuňa meselem berdim. 12, 40, 52 yani şu soňy 2, 0, 2, 4 guturýan sanlar juht san diýdik. Şuň hemmesi 2 galyndysyz bölünýär. Çünki devam edelim onda. Şimdi ikincimiz 3'e bölünjik nişan. Eger diye sanyň sifirleriň jemi 3'e galyndysyz bölünýän bolsa, onda ol san 3'e galyndysyz bölünýändir diye. Yani şunu etmeli. Mesela 27. 27 3'e bölünýärmi? Ama bu diýatdan bilersiňiz ýöne. Etmeýişini şu. Şu taýda 20 etdiğimiz 2 bölün 7 oradan 2 goşmak 7 diýär. Näçe bolar? 9 bolar. 9 3'e bölünýärmi? Hava, onda şu 20'den 3'e bölünýär demek. Indi 288 şunu ýatdan bilmek kynra. Şoň üçin iki sifirden goşaly. 2 bilen 8 goş näçe bolar? 10, 10, 8 goş 18. 18 olur değil mi? 18 3'e bölünýär. Eger munan bilmeseniz şu 1 bilen 8'den goşup bilersiňiz, deseniz 9 bolar. Bu da bölünýär. Çünki bundan bardak görüňüz. Hem goşup göreýär. 9 bilen 8 goşup 17, 17'de 6 goşup 23, 23'e de 4 goşuyoruz 27. 27 oldu. 27'den 3'e bölünýär. Ya da bilmeseňiz 2 bilen 7'ni goşup bilersiniz. Çünki 9 bolýar. Odan bölünýär. Çünki umman sifirleriň jemi 3'e bölünýän bolsa, umumy san hem 3'e galyndysyz bölünýändir diýsek bolar. Dowam edelim indi. Indi bellik diýişler belligimiz var. 3'e bölünjik nişandan. Näme diye? Sifirlerin jemi 3'e bölünmede diye alınýan galyndy bilen şol sanyň öňünde 3'e bölünmedeki alınýan galyndy deňdir diye. Yani diýjeklerim şu. Diýeli 4124'ü 3'e bölünende näçe galyndy gary diýip sorasalar 3'e yani edilýän usul sifirlerini goşup görýär. 4 goşmak 1 goşmak 2 goşmak 4 näçe 11 bolýar. 11 3'e bölünmede galyndy 2 galar. Yani 2 bolýar. Diýmek 4124'ü 3'e bölsem onda da 2 galar. Çünki bu da ansat ýoly. Galyndyny tapjak bolsam edil şu usul ýerine ýetirseňiz bolýar. Dowam edelim onda. Indi 4'e bölünjik nişan näme? Eger 2 belgiden uly bolan bir bitiň sanyň soňunda 2 belgisi yani 2 belgisi san 4'e bölünýän bolsa, onda o san 4'e bölünýändir diýip. Yani diýjek bolan şu. 2 belgisi san ýa-da 2 belgiden uly sanlar bolýar. Meselem 4 28 son 2 belgisi 28 orada. Şu 4'e bölünýän bolsa, umumy sanam 4'e bölünýändir diýip. Çünki ya da şu 1248 son 48 4'e bölünýän bolsa umumy sanam 4'e bölünýär. Ya da 40 şu var yani. Çünki ya da senin sanyň soňunda 2 san 0 bolsa yani buram 100 2 san 0 bolsa tutmam 4'e bölünýär. Meselem 1500 soňunda 2 san 0 bolsa 4'e galyndysyz bölünýändir. Dowam edelim onda. Indi 5'e bölünjik nişan näme? Bu köpüňiz bilýärsiňiz hem eger sanyň soňy 0 ýa-da 5 bilen uturýan bolsa, onda ol san 5'e galyndysyz bölünýändir. Yani senin sanyň soňunda 0, 5 bilen utursa şu rakam 5'e galyndysyz bölünýär. 25, 60, 225 şular ýa sanlar rakam 5'e galyndysyz bölünýändir. Indi 6'a bölünjik nişan näme? 6'a bölünjik nişan eger san bir wada hem 2 hem de 3'e bölünýän bolsa, onda ol san 6'a bölünýändir diýe. Yani birinji bölüm 2'e bölünmeli, ikinji bölüm 3'e bölünmeli. 2'e bölünjek bolsa juht bolmaly diýip şertimiz şodur. 3'e bölünjek bolsa näme diýe? 3'e bölünjek bolsa sifirleriň jemi näme bolmaly? 3'e bölünmeli. Dogry diýermi? Sifirleriň jemi 3'e bölünmeli. Meselem 108 2'e bölünýärmi juht? Birinji şertimiz ýerine ýetýär. Sifirlerden goşup göreli
Bir sekizin sıfırlarını koşup görsek neçe bolar? 9 bolar. Doğru mu? 9 3'e bölünýär bu. Demek 2'e de bölündü, 3'e de bölündü. Demek şu 6'a bölünýär demek. Çünkü bu 26 mesela birinci şertimiz 2'ye bölünmeli. Cüzdan bolsa 2'ye bölünýärdi. Bu 2'ye bölünýär. İkinci şertimiz sıfırlarını koşup görýärdik. 1 bölü 2 koşýar 3, 3'e de 6'yı koşýar 9, 9 3'e bölünýär. Hawa onda umumy sany 3'e bölünýär. Umman bilmediğimiz bir bada 2'ye bölünmeli hem 3'e bölünmeli. Şu 6'ya bölünýär. Meselelerden gördük. Devam edelim de 8'e bölüncük nişan. 8'e bölüncük nişan ne elli? Eğer 3 virgülden ulu olan bir bitiyen sanın sonunda 3 virgül san 8'e bölünýän olsa onda ol san 8'e bölünýändir diye. Yani 3 virgülden ulu sanlar mesela 4480 sonunda 3 virgülse 8'e bölünýän olsa umumy sanam 8'e bölünýändir. Yani sonunda 3 virgülin barlamaz çünkü mesela 480 bölünýär 240 bölünýär çünkü ya da üstelik sanın sonunda 3 şan nol olsa şodan 8'e bölünýändir. Şu 8'e bölünjük bilen 4'e bölünjük biraderak meňdeş. 4'e bölünjük sonunda 2 sany 0 4'e bölünmeli. 8 olsa sonunda 3 0 8'e bölünmeli. İkisinin bir açık meňdeşlik var. Şimdi 9'a bölünjük nişan. Bular 3'e meňdeşik. Näme? Eger sany sifirlerin jemi 9'a bölünýän bolsa onda olsa 9'a bölünýändir. Yani 3'e meňdeş sifirlerin jemi 9'a bölünýän bolsa umumy sany 9'a bölünýändir. Yani 81. Yani 8 bilen 1 koşýar. Näme diýär? 9. 9'da 3'e 9'a bölünýär hawa. Yani 1 8 sifirlerini koşup görýär. Näçe bolar? 9 bolar. Bular 9'a bölünýär ya da şu sany barlak göreli 4'e 1 koşýar 5, 5'e 9 koşýar näçe? 14, 14'e 8 koşýar 22, 22'e 4 koşýar 26, 26'da 1 koşýar 27, 27 oldu orada. 27 9'a bölünýär hawa onda şu sany bölünýär demek. Çünkü demek ki 3 bilen 9 meňdeş bir-birine sifirlerini koşup görýär. Devam edelim indi. 10'a bölünjük nişan näme? 10'a bölünjük nişan. Eger sanyň sony 0 bilen gutlarýan bolsa onda o san 10'u bölünýändir diýär. Yani istenik san sony 0 gutarsak man suratda 10'u galyntysyz bölünýändir. Mesela 70, 300, 520 şol ýasanlar 10'u hükmen suratda galyntysyz bölünýär. Şimdi test sorularımız var. Aşağıda haýsan 2'ye bölünýändir diye, haýsan 3'e galyntysyz bölünýändir diye. Bunu tesbirleri ýazyp bilersiňiz şuýda bilen. Şuýda umman 6 san sorumuz var. Şunu tesbirleri ýazyp bilersiňiz.